الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا إن الأولى قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه کی باشد در او قیل و قال محمد Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman byradarlar bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 147-lenji dersi 147-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýi Handagyň wakyasy barasynda. Kablan bul wakyanyň mukaddymasyny eşitdiňiz. Sene bäşlenji hijri Şawwalu Zulkada aýynda Ähli Mekge Başşumul Akwam-y Gird u Nawahi we ba kabile-i Benu Gatfan 10 müň nefer Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlaryň üstüne Medine-i Münewwerege hüjüm etdiler. Kowmy Kuraýşyň serdary Abu Sufýan te. We kabileýi Banu Gatfanyň serdary Uýeýne binni Hasany Fezzary te. We Haris ibn Awfdy. Bularyň serkerdeliginde Mekge-i Mukarramadan we Mekge-i Mukarramanyň girdu-nawahilaryndan takryban 15 müň nefer besiç boldy. Hüjüm etdi, hereket etdiler Medine-i Münewwerege tarap. Kabile-i Banu Naziriň serdary ki Huýeý ibn Ahtab diýerdi. Bul işden işläp munafyklary we hamçynan kabile-i Banu Kureýzanyň serdary Ka'b ibn Esed bulary hem Ahd-u wefasyny döwdürip, bulara hem kafyrlaryň safynda karar berdi. Hem iç tarapdan musulmanlarga duşmany daruny endaruny peýda boldy we hem daş tarapdan bir ketdeken leşger musulmanlaryň üstüne hüjüm etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sahabai kiramlary jemläp meşwere aldylar. Sahabai kiramlar näme hem bolsa her kança kuwwati imanisi bolsa hem baz hem insan te insan her kança kawiýul iman bolsa hem taban bazy wagtlarda gaty muşkulat we musibatlar gelen tyllasynda Hamaha gorky üste gelýä. Sahaba-i kiramlar perişan boldular, warhata boldular. Allah tebarek we taala Kur'an-ı Şerifde olaryň perişanlygyny we warhatalygyny we şol wagtda olaryň istikamatlaryny, sabr-u howsalalaryny we agyzlaryndan çykan gepleri Allah Taala beýan etýär. Iz ja'ukum min fawqikum we min asfala minkum. Ýat ediň sizler ol güni ki, sizleriň üstüňize duşmanlar hüjüm edip ýokary tarapdan geldi. Mekge-i Mükerreme tarapdan geldi. We min asfala minkum we sizleriň aýak tarapyňyzdan, aşak tarapyňyzdan hem Ki kabile-i Banu Kureýza Medinäniň aýak tarabynda-ty, o tarapdan hem sizlerge duşmanlar geldi. Ve iz zagatil absar Gözler hyra boldy, perişan bolup, gorkup, indi näme bolarka? Çar tarapdan duşman bizleriň üstümize hüjüm etdi diýip. Ve balagatil kulubul hanajir Waý ýürekler böküp, ýürekler bökjüp, Allah Taala aýtýar ki, olar damaga ýetdi. Ýürekler damagyň agzyna gelip galdy bul halatlary, bul musybatlary görüp. Wa tazunnuna billahi zununa we Allah tebarek we taaladan sizler gunagun kysma-kysym gümanlar etmäni başladyňyz ki, indi näme bolarka? Indi bizleriň üstümizde näme wakyýa bolarka, näme hadysa bolarka, näme ederskä? Hunalika hunalika btuliyal mu'minuna we zulzilu zilzalan şedida. Allah tebarek we taala ýa şol wagtda, şol halatda Allah taala tarapdan musulmanlar imtihan edildi. Azmaýyş edildi. We musulmanlaryň üstüne bir ketdeken musulmanlaryň üstüne zilzilew, lerzew, debdebew, haýbat musulmanlaryň üstüne Allah tebarek we taala tarapdan tary boldy, ta ki wakyýy musulmanlar we munafyklar juda bolar ýanak. Welemma ra'al mu'minunal ahzaba kalu hâzâ mâ wa'adanallah. Musulman hakykylar, imany kamyl, istikamatly insanlarynyň özi wagty ki jemaatlary, kafirleriň guruhlaryny, fowçlaryny gördüler. Bular istikamat edip, sabr-u hawsala edip aýtdylar, Haza ma wa'adanallah. Bul Allah tebarek we taalanyň bizlerge eden wadasy we onuň Resulynyň eden wadasy. We sadakallahu we rasuluhu. Allah we onuň Resuly hak wada eden ki. Bizlerge kamýaplygu fathu nusrat bar we duşman her kança köp bolsa hem olarga harlygu zilletu şikest bar diýip olarynyň özi Allah we onuň Resulynyň wadasyna ýakyn etdiler-u istikamat edip mähkem durdular. We ma zadahum illa imanan we teslima we bul jemaaty küffarlaryň bularyň üstüne hüjüm etmekligi, bul ketdeken hadysa wakea we tufanyň gelmekligi zyýada etmedi sahabalarga meger imanyny zyýada etdi we gerden ham etmekligi, teslim bolmaklygy, fermanberdar bolmaklygy zyýada etdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ana wagty ki kafirleriň hereket edeniniň habary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeýi kiramlary jemlediler. Sahabalaryň moýsefitlerini, serdarlaryny jemläp meşwere aldylar. We aýtdylar ki, kuffar takryban 15 müň nefer başşumuli kabile-i Benu Gatfan tamamy serdarlary bilen, tamamy esbab-u alat-y harbileri bilen bizleriň üstümize hüjüm edipdir. Bizleriň sagyr-u kebir, aýal-u erkek tamamy nüfuslarymyz sanasagam on bäş müňe ýetmeýär, on müňe ýetmeýär. Bularyň fakat uruşjaklary, pahlawanlary, jeňjuwlary on, takryban 15 müň nefer. Indi näme ederis? Sizler meşwere beriň diýdi. Sahaba-i kiramlaryň her birekleri jüratmandana we gaýratmandana meşwere berdiler. Hemmesi aýtdylar ki, dinimizden, imanymyzdan, Kuranymyzdan, neňu namusymyzdan, haky watanymyzdan difa ederis diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ta ahyr katreýi hun bir ferdimizem eger zinde baky galsa, duşmana el bermeris we duşmana öz watanymyzy, milletimizi, dinimizi we Kuranymyzy teslim etmeris diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul sahabanyň iman we gaýraty Allah Taala bizlerge hem şu rakam iman we gaýrat nesip etsin amin diýiň bu awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tedbiri harbi barada uruşyň tedbiri barasynda meşwere etdi ki, nä tarikada uruşarys? Aýa bizler hem meýdana çykarysmy? Gazwe-i Bedr ýa Gazwe-i Uhuddaky şekilli, ýa Medinäniň içinde durup uruşarysmy, ýa başga kaýsy bir tertip enjam bererismi? Soň Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu bir meşweräni orta taşlady, mutawajjih boluň. Bular aýtdy ki, ýa Resulallah, Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu ýaşy ýüzden aşandy, kuhansaldy, tejribekardy, köp mantakalary görenti, köp uruşlary görenti. Bular aýtdylar ki, bizleriň mantakamyzda, ýagny mantakaýy Fars we Iranda Her wagtyky duşman kesirut-tädat bolsa, onuň neferi we kuwwaty, aslahasy köp bolsa we bizler zaif bolsak, bizleriň tarykamyz şuldy ki, bizler daş-töwerege handak gazýardyk. Handagyň inini has inine gezip we aşagyny çeşmä ýetirip gazýardy ki, olar atly hem ötüp bilmese, pyýada hem ötüp bilmese. We özlerimiz handagyň içeri tarapynda durup, kemin alýardyk, mowza alýardyk. Duşman handakdan ötjek bolsa, bizler ok atyp, olary gaýtarýardyk, difa etýärdik diýdi. Ana şol tedbiri harby Memleketi Farsda istemal bolýardy we munuň özi kamýap sabyt bolýardy diýdi. Eger siz meniň meşweramy kabul etseňiz, Medinäniň üç tarapynda dag bar diýdi. Üç tarapyndan duşman hüjüm edip bilmiýär. Bir tarapy açyk diýdi. O dagdan tutup da bu daga çenli bir ketdeken handak gazdyraly. Duşman başga üç tarapdan gelip bilmiýär. Fakat şu al tarapymyzdan geljek, al tarapa ketdeken handak gazdyrsak we handagyň baýyr tarapynda özlerimiz mowza alyp dursak, gelen duşmanlary tirbaran etsek, duşmanlar içeri ötüp bilmez diýdi. We her wagtky mowke tapsak, bizler duşmanyň üstüne hüjüm edip bileris diýdi. Hazreti Salmany Farsy razyýallahu taala anhunyň bul meşweresini Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň hemmesi taýyt etdiler Subhanallah diýip awaz bilen. Wakian bir röwşen fikrana meşwere, endişmendana meşwere, wakian bir karger meşwere hemmesi muny kabul etdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban on 500 sahabeýi kiramlar bilen bular häli duşman gelmezden owwal hereket etdiler baryp Handegi gazaly duşmanyň geljek ýoluna dagyň iki tarapyna iki tarapdaky daga ýetireli we ondan soň bizler uruşa amadalyk alaly diýip. Handegiň iýne mutawajjy boluň. Şul mukdardy ki, her kança çapak atyň özi çapalak gelse hem ol handekden böküp ötüp bilmez ýanak şol mukdaryça iýn mukarrar etdiler. We handegiň çukurlygy ta suw çykynça gazmaly boldy. Bazy ýerler daşlyk ýerdi köp gatydy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 40 gez 40 gezden hada çapdylar. Her 40 gezi 4 nefer 4 nefere taksim edip berdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Aýtdy ki şol 40 gez ýere inine hem Bäş gez innek edip, we çukurlygyny hem çeşmä ýetirip gazmalyňyz diýdi. Her tört nefere 40 gez ýeri taksim edip berdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem tört nefer birigip 40 gez ýeri bir hadany özleri hem aldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Tenha sahabaýy kiramlarga emr edip goýmady, belki özleri hem bir hadany aldylar. Sahabaýy kiram rizwanullahi aleýhim ejmain bularynyň özi handekleri gazmana şuru etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem owwal bilen özleri öz mübarek elleri bilen başlap berdi subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiz küleňi ellerine aldy bir gaty ýerden düşendi pygamberlerimiziň özleriniň hadasy hem. Pygamberlerimiz küleňe owwal sapar urjak billäsinde aýtdylar Bismillahi we bihi badayna we law abadna gaýrahu şakayna habbaza rabban we habbaza dina Bismillahi Allahtanyň ady bilen başlaýaryn men Allahnyň ýolunda jihad etmeklige Allahnyň ýolunda hyzmat etmeklige Allahnyň ady bilen başlaýaryn. We eger Allahdan başgaga bizler ibadet etsek hiç billesinde kamyýap bolmaýarys. Allahdan başga hiç kime bizler ibadet etmeýäris. Habbaza Rabban, Nebbela ýagşy Perwerdigarymyz bar. We habbaza dina, we nebbela ýagşy bizleriň dinimiz bar diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz hadalaryndan bularynyň özi küleň urup handak gazmanyny başladylar. Hazreti Berra ibn Azib razyýallahu taala anhu rowaýat etýärler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem howanyň sowugynda howa gaty sowukdy. We gurbatu fakru fakanyň zamanasydy ki sahaba-i kiramlar ekseren we umuman garypdylar. Bularyň iýjek-içjek närseleri arpanyň talhany we hurmaty we suwty. Başga bularyň has gyzasy hem ýokdy. Bazylaryga şol hem miýesser bolan ýokdy. Şu rakam garyplygyň döwresidi. Özi hem gaty howanyň özi sowukdy. Duşmanam çar tarapdan gelen, amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlar bilen baryp, Handak gazmana şuruw etdiler. Hazreti Berra ibn Azib razyýallahu taala aýtýarlar ki, Men Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi görýärdim diýer, ki pygamberlerimiz ka handek gazyşýardylar, ka özleri ýokary çykyp, raşgerdanlyk etýärdi. Raşa çykan topurlary pygamberlerimiz çadyrlaryna taşlap, muny gujaklap göterip aňrak eltip töküp gelýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek garynlary topurdan doly galanty endamlary diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mana şul şeýrleri Hazreti Abdullah ibn Rawahanyň şeýrini okyp sahaba-i kiramlaryň hakyna dua etýärdi. Sahaba-i kiramlar hem bularynyň özi Allahnyň ýolunda, Allahnyň yşkynda mest bolup bularynyň özi şul Garly howada, ýahbent howada, bawujudi açlyk-u suwsuzlyk bilen bularynyň özi. Hudanyň yşkynda mest bolup bular handak gazýardylar we bul şeýerlerini okaýardylar, Nahnullezine baýa'u Muhammeda alel jihadi ma bakina abada. Nahnullezine bizler ol adamlardyrys ki baýa'u Muhammeda beýat etdiler Muhammedge. El berdiler Muhammetge, kabul berdiler Muhammetge, musulman bolduk, iman getirdik, Kurandan, dinden, islamdan difa ederis diýip, beýat eden adam bizler, ahdi wefa eden adam bizler diýerdi. Alel jihadi, Allanyň ýolunda jihad etmeklige, mesjid u medrese, Kuran u hadisden, din u imandan difa etmeklige, ma bakina abada, Ta wagty ki bizler bul dünýada baky galsak, jawan bolaly ýa moýsefit bolaly, aýal bolaly ýa erkek bolaly, baý bolaly ýa garyp bolaly, ta wagty ki bir katra hun bizleriň bedenimizde bar, bizler Allaga we onuň Resulyna ahdi wefa edişen ki bizler janymyzy gurban ederis, jawanlygymyzy gurban ederis, Moýsefitligimizi gurban ederis, kuwwat-u takatymyzy Allanyň ýolunda gurban ederis diýip bizler ahdi wefa eden ynsanlar diýip bular şyr okaýardylar Subhanallah diýip owazy bilen. We handak gazýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bul jannisarlygyny görüp we bularyň bul okaýan şyerlerini eşidip Pygamberlerimiz bularyň haklaryna dua etýärdiler. Allahumma la aýşa illa aýşul ahira. Eý Hudaýa hiç aýş ýok dünýada, dünýanyň baýlygynda, döwletinde, malynda, mansabynda, çöwküsinde hiç zadynda aýş ýok illa aýşul ahyra, meger aýş ahyratyň aýşy. Yşret ahyretiň yşreti, Jennetil Firdawsyň we jennetiň kasru bildingleriniň, huru gulmanlarynyň, baglarynyň, näherleriniň aýşu yşreti hakykatda aýşu yşret. Bul dünýäniň aýşu yşreti bizlerge gerek däl. Fagfiril ansara wal muhajira. Eý Hudaýa meniň ansar sahabalarymy, meniň muhajir sahabalarymy magfyret edip, sen jennetiň aýşyna ahyretiň aýşyna ýetişdirginiň diýip paýgamberlerimiz dua etýärdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Allahumma innehu la haýra illa haýrul ahira. Eý Hudaýa ahyretiň haýryndan başga haýyr ýok. Bul dünýäniň haýyrlary hakykatda haýyr däl. Febarik fil ansari wal muhajira. Hudaýa meniň ansar sahabalaryma, muhajir sahabalaryma bereket bergin diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dua etýärdiler. Subhanallah diýip awazy belent. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mana bul şeýerleri hem okaýardylar Handak gazan pillasynda. Wallahi lawlallahu mahtadaýna Kasam Allah Taalaga eger Allah bolmasady bizler hidaýat tapmardyk, musulman bolmardyk. Wa la tasaddakna wa la sallaýna Bizler sadaka berip bilmezdik, bizler namaz okyp bilmezdik. Fa anzilel sekineten aleýna Bes eý Perwerdigara, Seniň mähribanlygyň bilen, Seniň hidaýatyň bilen bizler musulman bolduk, bizler imandar bolduk. Bizlere Sen Özüň tarapdan şol müşgil halatlarda sekine nazyl etginiň. Bizleriň üstümize aramlyk nazyl etginiň, bizleriň kalplarymyza bizleriň rahat nazyl etginiň, itminan we etimat nazyl etginiň. Ve sebbitil akdama in laqayna. Bizleriň aýaklarymyz sabyt kadam etginiň wagty ki duşmana mulakat etsek, duşman bizleriň üstümize hüjüm edip gelse. Innel ula kad bagaw aleýna, Bişek kafyrlaryň jemagatlary bizleriň üstümize bagawat etdiler, bizleriň üstümize nahak narawa olaryň özi hüjüm edip geldiler. Iza aradu fitneten abeýna, Wagtyky olarynyň özi bizleriň ortalarynda fitne we fasady we yslamy rişeken etmeklige bularynyň özi irade etdiler. Abeýna, Bizler oňa inkar etdik, bizler onuň mukabylasynda durduk, bizler onuň mukabylasynda durup olaryň Mukabalasynda Kuran-u dinden difa etmeklik üçin janlarymyzy gurban etmeklige amada bizler Perwerdigara, Özüň bizler sabyt kadam etginiň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul duany hem okaýardylar. We yzyndan şu abeýna diýen jümläni Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bar-bar tekrar etýärdi we sahaba-i kiramlar hem bar-bar Pygamberimize bile goşulyp tekrar etýärdiler. Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Jabir razyýallahu anhu rowaýat etýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba ikramlar bilen handak gazyp otyrdylar. Bizleriň hadamyzdan bir kesseken daş çykdy diýýär. Bul daşy her kança küleňler bilen urup gördük, amma bizleriň içimizde palwanrak adam hem bul daşy döwüp bilmedi diýýär. Bul küleňe başartmady. Bul. Palta başartmady, teşşä başartmady. Bizler bu daşy, has ketdeken daşdy, muny döwübem bilmedik, jaýdan gorjabam bilmedik, bizleriň hadamyzdan şul daş çykdy diýýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge baryp habar berdik, Ýa Resulallah, bizleriň hadamyzdan bir ketdeken daş çykdy, bul döwdürenem ýok, küleňe hem başardan ýok, bizler näme iş edeli? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz hadalaryny goýup, bizleriň hadamyza geldi diýýär. Bizleriň jaýymyza geldi, görse ketdeken daş çykan adam boýly aşakda, ki muny gopardanam ýok, döwdürenem ýok. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri handege düşdüler, aýtdylar ki, maňa külegiňizi beriň diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabanyň elinden küleňi aldy we Allah Taalanyň ady bilen Allahu Ekber diýip belent awaz bilen pygamberlerimiz bir urdular, daşyň üç böleginden bir bölegi bölünip juda boldy, subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şol küleňi uran pillasynda bir ýalkym çykdy, handakdan şol daşdan bir ýalkym çykdy. Bul ýalkymyň özi Rum tarapa gitdi. Rum tarapa ýyldyrym çakyn ýanak bolup bir ýalkym urup gitdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir mertebe urup daşyň üçden birini bölenden soň Pygamberlerimiz küleňi tutup durup, Daşynda sahabalaryň hemmesi üýşüp durdylar ki, bul ketde daşy kim döwerkä? Muny nädip döwerkä? Haýsy kudratmand pahlewan muny döwerkä? Sahabalar üýşüpdiler. Pygamberlerimiz bir küleňde daşyň üçden birini döwdi we daşdan ýyldyrym şekilli bir ýagtylyk, bir çakmak çykyp Rum tarapa munuň özi ýalpyldap gitdi. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem sahabaýy kiramlarga aýtdylar ki, sizlerge mubarek bolsun! Maňa Allahtagalanyň özi Rumyň paýtagtynyň hazynalarynyň açaryny meniň elime berdi, sizleriň eliňizde Rum fatih bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owazdan aýdyň Subhanallah. Sahaba ikramlar hemmesi Allahu ekber diýip gygyryşdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu ketdeken daşy bir küleňde döwenine heýran galdylar, taajjuba galdylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulara hoş habarlyk berenden soň, ýene küleňi ýokary göterip, Allahu Ekber diýip ýene bir mertebe urdular. Daşyň ýarym bölegi bölünip, uçup aňyr tarapa düşdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Ýene bir ýyldyrym çakyn ýanak mundan bir ýagtylyk çykyp gitdi. Bul ýagtylygyň özi şul Pars tarapy, Iran tarapy ýalpyldadyp ýagtylyk Ýagtyldyp gitdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem küleňi tutup durup aýtdylar, Eý sahabalarym! Sizlerge mubarek bolsun! Allah Taala maňa Farsu, Iranu, Hurasan, mana şul Afganistan, şul mantykalaryň Allah Taala hazynalarynyň, paýtagtlarynyň açaryny meniň elime berdi. Sizleriň eliňizde inşallah feteh bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Sahaba-i kiramlar nara-i tekbir gygyryşdylar, hemmesi Allahu Ekber aýtdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene hem soň bul hoş habarlygy berenden soň üçlenji mertebede Pygamber sallallahu aleýhi we sellem küleň göterip urdular. Üçlenji mertebe uranda galan daşyň özi pytrap, şol jaýda iki ketdeken daş durdy, daş galman hemmesi çäge bolup galdy. Subhanallah diýiň owazy bilen. Beren dawadan Subhanallah. Bul paýgamberlerimiziň mugjyzasydy, Allah Tagalaň kudraty kamylasydy ki paýgamberlerimiziň eli bilen görkezdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň üçlenji sapar uran pillasynda ýene bir ýalkym çykyp gitdi çakmak, çakyn ýanak, ýyldyrym çakyn ýanak bolup we bul Ýemen tarapa gitdi. Ýemen tarapa ýagtyldyp gitdi. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, memleketi Ýemeniň hem Kasyrlary, bildingleri, paýtagtlary maňa berildi diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Kasam ol Allaha ki meniň janym onuň kabzasynda, men şu pillasynda Ýemeniň paýtagty Sanaanyň kasyrlaryny gözüm bilen görüp otyryn diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Belent owaz bilen Subhanallah. Bil ahira Pygamber sallallahu aleýhi we sellem daşy, bul ketdeken daşy üç mertebe uranda bölek-bölek edip taşladylar. Sahaba-i kiramlar soň bularyň böleklerini ýokary çykaryp daşydylar. Soň handekleri ýaňdan gazmana başlady. Şu pillasynda Hazreti Jabir razyýallahu taala aýtýar ki, men açlykdan ýaňa garnyma daş baglapdym diýýär. We bäzi sahabalaryň açlykdan ýaňa garnyna daş baglapdylar diýýär. Sahabalaryň ýanynda iýere-içere zat ýokdular diýýär. Hatda bular zatlaryny, talhanlaryny jemlediler diýýär. We jemläp taksym etýärdiler, hemmesi desse-jemi jemläp, merdikanlara taksym etýärdiler we her kime bir aýa talhan ýetýärdi diýýär. Arpanyň talhany bir aýa ýetýärdi. Bir aýa we oňa hem köne. We köne meske, köne ýag garjyny arpa we talhana meske ýag garjap iýýärdi ol wagtda araplarynyň özi. Bir yslanyp giden ýag garjyny ony agza taşlasak, onuň ysy bizleri bazap etýärdi. Şu rakam bir köne ýaga garjalan bir aýa talhandan her gaýsymyza ýetýärdi, şony agzymyza taşlaýardyk dänigim. Şony agzymyzyň suwy bilen eridip, şony ýuwudyp, şonuň kuwwatyna bizler handak gazýardyk, merdikarlyk etýärdik diýip, Subhanallah diýip, mawazy bilen. Sahabaýy kiramlaryň birisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp eteklerini ýokary göterip görkezdiler, Ýa Resulallah, açlykdan ýaňa garnymyza daş bagladyk, hiç bir bilimiz rastlara bir agyz lukma bizlerge bir gyza galmady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ol sahabanyň maňlaýlaryny sypalap we arkalaryna tapbaşlap aýtdy ki, Sen sabyr etginiň, howsala etginiň, meniň halatymam seniňki şekilli diýip pygamberlerimiz özleri mübarek eteklerini göterdiler ki, iki daş baglan eken diýip. Iki daş baglan eken. Bazy sahabalar baran eken açlykdan şikaýat etjek bolup, pygamberlerimiziň bul halatlaryny görüp, bu apat imsi maşakgarak gaýdan eken ki, pygamberimiziň halaty bu rakam bolup dursa, bular garny iki daş baglapdyr, bizler hali bir daş bagladyk. Hali hu bizlerde kuwwat-u takatymyz bar. Aýdyp bilmän wapas gaýtdylar diýip Subhanallah diýiň bawazy belent. Bulta aziz komlar diniň ýolunda biziň paýgumberimiziň gören teklipleri, eden zahmetleri ki garnyna daş bagladylar. Bizlere häli bir rakam halat gelen ýok garnymyza daş baglar ýanak halat. Hudaý Taala bizlere netbelan açykçylyk, rahat we dokçylyk zindelik nesip eden. Şul halatda hem eger bizler diniň kadyryny bilmesek, dinden difa etmesek, Kurandan difa etmesek, mesjid-u medreseden difa etmesek, Resulullahnyň şeriatyndan difa etmesek, kyýamat gün paýgamberlerimiziň bul gören teklif we zahmetleriniň mukabylasyna bizler näme jogap aýdarys? Şol jähetden huş etmeli, mutawajjih bolmaly. Pygamberlerimiz garynlaryna daş baglap handak gazdylar. Kafirleriň mukabylasyna durdular. Kur'an we Islamdan difa etdiler. Bizler kisämiziň dollugynda, garnymyzyň doklugynda, bedenimiziň bütinliginde, kuwwat-u takatymyzyň barlygynda baýat ki bizler hem Kur'andan difa etsek. Sünneti Resulullah, şeriaty garraýy Muhammediden difa etsek. Janymyzy, malymyzy, zindegimizi gurbanlyk etsek, ta ki kyýamat gününde biz hem Resulullanyň huzurynda, sahabalaryň safynda diniň hyzmatkarlarynyň jümlesinden sanalymyz ýanak. Amin diýiň bawazy belent Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Bilahira 6 günde 6 gün merdikarlyk etdiler, 6 günde bu handek tekmil boldy. We 20 günläp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo ýerde ýatdylar Handegiň muhasyrada, Handegiň daş-töwereginde 20 gün tul tartdy kafirleriň muhasyrasy we 6 günde Handegi gazyp tekmil etdiler, halas etdiler. Wagty ki Handegi gazyp halas edenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara aýtdylar ki, indi häli duşman geleni ýok, öýleriňize baryň we aslahalaryňyzy Öýleriňizde bar nan-nafakalaryňyzy, zerurotlaryňyzy alyň dänigim, wapas geliňler, indi mowzy gazyp, kemin alyp bizler duşmanyň mukabalasyna şu ýerde amada-baş bolup durmaly diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bilahyra sahaba-i kiramlar handek gazyp bolandan soň wapas öýlerine gaýtdylar we öýlerinden gerek-ýarak zatlaryny, aslahalaryny alyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň 3000 nefer bolup jemlenşip, gelip bularynyň özi Sertaseri handegiň içeri tarapynda her gaýsy bir mowkyda, bir mowzyda bularynyň özi bir daşyň arkasynda ýa mowzy gazyp, ýa bir depäniň arkasynda her gaýsyna jaý mukarrar edip berdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bular şo ýerde Marruz-Zahran diýen mantykada handegiň içeri tarapynda Medine tarapynda bularyň her gaýsyna karargah berdi, her gaýsyna jaý berdi pygamberlerimiz. Şo ýerde bularynyň özi duşman gelinçan duşmanyň mukabylasynda amada-baş bolup durdular. Subhanallah diýiň bawady bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu we Hazreti Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu we Ýene hem bir sahabany Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iberdi ki, sizler şu kabileý Banu Kureýza baryp şolaryň halatlaryny sorap geliň ki, aýa şolar hem bizlerden Ahdi-wepasynda durmy ýa, ýa kafyrlara tarap dönüp gidipdirmi? Biziň gulagymyza şu rakam habarlar ýetişýär ki, olar hem kafyrlaryň safyna dahyl bolanmyşyn diýip. Eger olar kafyrlaryň safyna dahyl bolan bolsa, onda bizler aýal-oglan şaklarymyzy hem bir ýerde hifazat etmesek, bellisi ýok, bizler duşmanyň safynda bolsak, olar aýak tarapdan gelip bizleriň aýal-oglan şaklarymyzy halak etse we bularyň üstüne hüjüm etse, şol jähetden şolardan bir habar alyp geliň diýdiler. We bular bardylar, baryp Kab ibni Asada gygyrdy. Kab ibni Asadyň özi çykdy. Soň Hazreti Saad ibni Muaz aýtdy ki, Näme gep boldy? Sizler indi bizleriň mukabyl duşman gelen pilläsinde şol ahdi-wefaňyzda barmy ýa, ýa ahdi-wefaňyzy goýbardyňyzmy? Kab ibni Asad aýtdy ki, Biziň hiç pilläsinde Muhammet bilen ahdi-wefamyz ýok diýdi, Nauzubillahi min zalik. Halas bizleriň ahdi-wefamyz, bizler şol dostlarymyz bilen Sizleriň duşmanlaryňyz bilen şol gelen neferler bilen bizler bile boljak, bizler bilen ortaňyzda ahdi-wefa ýok diýip, Ka'b ibn Asadyň özi bul jogap berdi. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu anhu gaty maýus boldular. Owaldan zamany jahiliýetde hem bolmasa bular bilen halifdi, bular bilen dostdy, rafykdy. Gaty göwni sygyşan dosty bolýardy zamany jahiliýetde. Lekin bular ahd şikenlik edenden soň, Şunça gahary geldi, bularyň hakyna beddua edip, Hazreti Saad ibn Muaz razyýallahu anhu gaýtdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Wagty ki gelseňiz, olar ahdlaryny döwen bolsa, gelip maňa habar beren pilleňiz olara ahadyny döwüpdir diýip aýdamaň diýdi. Ýene sahabalaryň başgalary muny eşidip, bular diýdi, perişan bolmasynlar, ýene yz tarapdan aýallarymyzyň üstüne gelase bizler näderis? Hany-wagzalymyzyň üstüne gelase bizler näderis diýip bular gorkarlar. Şol jähetden gelip maňa hofýa aýdyň diýdi, olaryň ahd şikenlik edenini diýdi. Soň Saad ibn Muaz razyýallahu anh gelip aýtdylar, Ýa Resulallah, Azyl we Kara, Azyl we Kara diýdi. Azyl we Kara iki kowumyň özi pygamberlerimize owwal gaddarlyk edip, Hazreti Hubeýb razyýallahu anh onuň hemdiwarlaryny şehit edipdi. Şol kowumyň atlaryny tutdy. Soň pygamberlerimiz düşündiler ki, ha, bularam ahd şikenlik eden ekeni. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara aýtdylar ki, Hemme aýal-oglan şaklaryňyzy jemläp getiriň dänigim, pelanynyň galasyna jemläň, bir galany mukarrar etdi, şo ýere getirip jemläň. Işiginde paýradar goýarys we muazzef neferler içeri tarapdan tekle-tekle aýallary goýarys ki, olaryň özi hem özlerinden özi difa edip oturar ýanak, oglan-uşaklaryňyzy meýdanda goýmaň, duşman aýak tarapdan hem öz içimizden hem azypdyr diýdi. Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Wagtymyz purra boldy inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil galan wakyalary beýan ederis. Allah Taala bul wakyalardan hemmelerimize ibret almaklyga, sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya.